Türkmen paýtagtynyň jemaat gulluklarının işgärleriniň arasalyş we awadanlaşdyryş işlerini ýerine ýetirişi 2 hepde bäri ýylady öz gözükçülügini güýçlendiren häkimetleriň ünsüni özüne çekdi. Azatlyk radiosynyň habarçylary Aşgabatdaky ýagdaýlar barada maglumat berip, düzgün bozonlara jerime salynýanlygyny aýdarlar. Ýollarda gözükçülügiň güýçlendirilmegi, dürli kosmetik hyzmatlaryň gadagan edilmegi işeýle hem resmi nikatsız bile ýaşaýan jüwütleri anyklamak üçin reýtleri geçirmek ýaly ýagdaýlardan soň indi häkimetler jemaat gulluklarının işgärleriniň arasalyş işleriniň talaba laýyklygyna ünsüni güýçlendirdiler. Habarçylaryň sözlerine görä indi Aşgabatyň Suwup Çönçülük edarasynyň işgärleri birnäçe tagatlap Aşgabatyň dürli ýerlerini aýlanyp görmäge we kemçilikleri tapyp düzetmäge mejbur edilipdir. Netijede jemaat işgärleri ýaşaýyş jaýlarynyň öňündäki ýer böleklerinde suwly kran ýa-da ösümlik tapsalar, şeýle hem ýaprakly agaçlaryň bardygyny görseler ýok etmeli bolýarlar. Azatlyk bilen töhbetdeş bolan jemaat edaralarynyň işgärleriniň we Aşgabatyň ýaşaýjylarynyň sözlerine görä paýtagt häkimligi şäherde diňe arça ýa-da sasna ýaly agaçlaryň bolmagyny talap edipdir. Olardyňa arça ýa-da sosna ýaly agaçlary galdyryp bilýärler. Galanlary gopurulýar we alınıp gidilýär. Mysal üçin dostumyň melleginde hoz nahalyny we gülleýän ähli ösümlikleri gopurdylar. Diýip Aşgabatly Diýanan azatlyga gurrun berdi. Çeşmelere görä şol bir wagtyň özünde de jemaat gulluklarının işgärlerinden iş geýimlerini, ellikleri we gurallary öz hasabyna satyn almak talap edilýär we bu zatlaryň bolmadyk ýagdaýynda olara jerime salynýar. Göktepe tarap barýan uly ýoluň ugruna otlary garşy görüşýänleri bilen Aşgabat ýyllyk edarasynyň işçileri özlerine ýer ýete geýimleriniň we ellikleriň ýokdugy sebäpli başlyklary tarapyndan günäkärlenýär. Netijede olar bu zatlary öz hasabyna satyn almaly bolýarlar. Diýip Aşgabatly Çeşme gurrun berdi. Jemaat gulluklarının işgärleri iş şertleriniň indi hazam erbetleşenligini aýdarlar. Şol bir wagtyň özünde de Aşgabat şäheriniň ýaşaýjylary häkimetleriň ötüp oturan ötümlikleri we agaçlary ýok etmek boýunça alyp barýan hereketlerinden näýile bolýarlar. Ot ösümlüğe garşy manisiz görüş hasam güýçlenýär diýip azatlyk bilen gürleşen Aşgabat şäheriniň ýene bir ýaşaýjy aýdar. Ol paýtagtyň onkologiýa hassaxanasynyň golaýynda öz görenleri barada şeýle gurrun berdi. 9 aprelde onkologiýa hassaxanasynyň çägini we öňkü prezident Niýazowyň döwrüne urulan mehmanxanalaryň golaýyny işlän büdjet işgärleriniň köpüsi otlary elleri bilen gopurup çykdylar we gulgaplaryna ösümlikleri topragy bilen birlikde kesip gopurup aýyrdylar. Ýogsa ösüp oturan ösümlikler hassalaryň gözüne ýakymly görünýärdi. 2 hepde töwereg wagt bäri Türkmenistanyň ilaty dürli sebetlerde görülip eşidilmedik gözükçülük, jerime we çäklendirmeler bilen ýüz boldy. Häkimetler bolup geçen ýagdaýlar barada maglumat bermeýärler, sebäplerini düşündirmeýärler. Emma bu ýagdaý Içeri işler ministrliginiň başlygynyň çalışmagyndan soň ýüze çykdy. 6 aprelde geçirilen howpsuzlyk ýygnagynda prezident Serdar Berdimuhammedow öňkü Içeri işler ministrini çalışdy. Türkmen Döwlet Habarlar Gullugyna görä, öňkü ministriň işinden aýrylmagy bir käňişler we iş döwründe kemçilikler baradaky duýduruşlar bilen delillendirilipdir. İçeri işler ministrliginiň öňkü başlygy Öwezdirdi Hoja Niýazowyň goýberen kemçilikleri anyklaşdyrylmady ýöne şol gün ýol hereketiniň düzgünlerini bozonlyk aýdylýan onlarça sürüje döwlet telewiziýasynda görkezildi. Bu aralykda azatlyk bilen söhbetdeş bolan türkmenistanlylaryň ençemeti ilatyň häzir sede bar bolýan gözükçülüginiň we çäklendirmeleriň wezipeli adamlary we kanun goraýjydararyň işgärlerini bir kanun ýoldan baýlaşdyrýar diýip hatap edýärler. Täze bir tolkun başlandy. Jerime salmak bahanasy bilen ilatdan goşmaça pul almak tolkuny. Diýip Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy öz pikirini paýlaşdy. Mundan öň ýaşaýjylara olaryň daş keşfi, köçede surata düşmek we video almak, iş ýerlerinde hem mekteplerde jiby telefonlaryny ulanmak, awtolog sürüjülere uloklaryň reňki we detallary, awtologlaryň hapa bolmagy ýaly sebäplere görä köpçüliklerin jerime salynıpdy. Ýurdun häkimetleri tarapyndan ikrar edilmedik koronavirus pandemiýasy wagtynda bolsa, ilki bilen maskalary dakynmak, soň bolsa maskalary dakynmazlyk ýa-da nädogry dakynmak, şeýle de maskalaryň reňkleri, şol sanda gara maskalar sebäpli köpçüliklerin jerime salyndy. Polisiýa işgärleriniň özleri hem ýygyderli jerime sede bar bolupdy. Hususan da pandemiýanyň başynda polisiýa işgärleri köçelerde adamlaryň gyzgynyny barlamak üçin gurallary öz hasabyna satyn almanlygy üçin şeýle de düzgüni bozonlary şol sanda maska dakynmadyklary tutmak boýunça planlary talap edilýär ýerine ýetirmeýändikleri üçin jerime we jeza sede bar edilipdi.